Kitap ejaza berýär pagat üç güne çenli. Gawsy onda terk etmeli diýýär. Gabryň başyndan dagy ýygmaly. Bir adam öldi diýip ynha hypbat basyp, enheme harçlar edip, daşdan ýakyndan gelip, iş güýçden galyp, özi işden galyp, halky-da işden goýup, hop işden galmak, ýa meselem ýaňky ol muhym zat däl, ýa harç muhym däl şu edilýän zatda sewap bolandan soňra. Bu zat bid'at, günäsi bar. Şeriat buýurmadyk zadyny şeriatyň buýrugy diýip etseň bid'at bolýar, munda günä gelýär. Sadaka bermäň bir keýfiýeti ýok. Sadaka diýeni öz iýip-içen zadyň-da sadaka. Gezip ýörän ýeriňde-de sadaka berseň bolýar. Kurany gelip hökmän gapyda okymaly däl. Her ýerde okaýan Kuranyň-da o öliň ruhuna ýetişýär. Her ýerde eden dogaň-da öliň ruhuna ýetişýär. Bir mahsus bir mekany taýyn edip, şo tada okymalydyr. Şonda okymasaň bolmaz. Sadakany hetmen gabsynda bermelidir. Şonda bermeseň bolmaz diýen ygtykat bilen etseň bi bid'at. Bu bir dogry zat däl. Onuň üçin biziň kitaplarymyz Hanefi mezhebiň kitaplarynda hemişe ulamalar-da bilýändirler. Muhteser diýip bir ulakan mugteber kitabymyz. Şonuň Şemseddin atly Jamygur-Rumuz atly şerhinde aýdýar, Öli ölende gömüp gabryň başyndan dagymaly gaba gelmeli däl diýýär. Hemme adam öz işine gitmeli, öliň ählileri-de öz işine gitmeli diýýär. Mümkindir bazylaryňyz ýaryljak bolarsyňyz bu zady eşdeňizde. Çün hakykat ajy bolýandyr adama. Şuny özümden aýdamak, kitapdan aýdýan. Ha Şemseddin diýýär, Jamygur-Rumuz diýýär, Muhteseriň şerhi biziň Hanefi mezhepde tedris edip okulýan kitap. Şu kitapda hemmäňiz-de görýäňiz, bir topar ulamasumaklar, nimçe mollalar, ýa bir topar meselem Ahunnemalar şuny bir parz ýaly edip halklara jilwe berýärler. Hatda melamat-da edýärler, näme çadyr guraňzak, näme çadyr ýakaňzak, näme diýip aýada öwrüp geleňzak diýip. Weli olaňky hakykat däldir. Hakykata geliň. Dogry boluň. Hudaýy gorkuzjak ýalak bolmaly däl. Musybat-da Hudaý berýär, hoşlugy-da Hudaý berýär. Hudaýyň hoşlugyna şükretmeli, musybadyna sabyr etmeli. Bir işleri etmekde Musybada sabyr etmek däldir. Musybada agyr tutmakdyr bi. Musybada agyr tutmak bisabyrlygyň alamatydyr.